Watandaşlar. Bir gysgaça ýüzlenmem bar. Kän wagtyňyzy alyp durmaýyn bir agyzdan. Güm bol, ýok bol, ölmediň diýen sözlerden many ýoklugyny, pitoý peýda ýoklugyny hemmämizem düşünýäs. Meniň predloženiýem bular ýaly. Şu wideony görenler, şu wideony görenler boş geçmäň. Näme diýjek bolýanym, her kim daşary ýurtdakylar, ýarym Türkmenistan diýmek daşary ýurtda, Amerikada bolsun, Rossiýada bolsun, Türkde bolsun, Kiprde bolsun, tapawudy ýok, daşary ýurtdakylar. Tamam şu bu işlere gatnaşýanlar, görýänler, kommentariýa ýazýanlar, zainteresowanyý adamlar bu işlere. Her kim özüniň garyndaşyndan sorasa, ogludyr, gyzydyr, atasydyr, enesidir, doganydyr, ýenesidir, menesidir bilemok kimisi. Her kim özüniň garyndaşlaryndan sorasa, halk çyksa sen çykjakmy köçä diýip. Şo oprosy etsek. Meniňkiler, men naprimer özümkiler bilen gepleşjek. Men i tak soradym. Hawa tanadyk bildiklerimden, ogul-gyzlarymdan, garyndaşlarymdan soradym. Her kim meniňkiler diýe bir gozgalsa men çykjak diýip şoňki ýaly bir sorag jogap berdiler soragyma. Mümkin eden her kimem çykar, her kimiň garyndaşam çykar потому что halk doýdy uje. Şonuň üçin diýjek bolýanym ýene bir gezek her kim özünikiden sorasyn şu wideonyň aşagynda kommentariý ýazsynlar boş geçmäň adamlar это bir serýoznyý wopros a to güm bol ýok bol öl git gyryl tohumyň gyrylsyn ýene näme ýene näme gyrylmazam ölmezem gitmezem şonuň üçin bir realno deýstowat etmeli realno meň pikirimçe başga hili warianty bolsa pažalsta siz aýdyň goýuň eşdeli meniň wariantym bu her kim özüniň garyndaşyndan soraklap çykjakmy çykjak hä tamam şu wideonyň aşagynda kommentariý ýazyň ýene bir gezek gaýtalar diýseňizem mine şuňki ýaly teklibim bar Başga bunu bileli, ondan soňra belli bir gün belleşmeli. Tamam, hiç hiç bir zat olmaz. 100 sany adam şunuňky ýaly nämetse her kimiň yzynda garyndaşy bar. 100 sany adamyň yzyndakylar çyksa köçä iň bärisi 500 adam boljak. 200 adam bolsa 1000 adam boljak. Böyle bir köpelip gitjek. Şonuň üçin adamlar, pažaluysta, mimo ne prohodite, отзовитесь, сделайте опрос своих аккуратно, спокойно, чтобы по ему этот, общаетесь. Просто спросите, ничего сложного нету, никто и не надо бояться. Вот говорят там, ой, блин, сейчас этот her kim yzarlanýar, öýle edilýär, beýle, halk öz-özüni gorkuzýar, başga bolan zat ýok. Bu gorkaklygyň ýene bir alamaty. Şonuň üçin adamlar gorkmak gerek däl, hatda men diýemok köçä çyksynlar, soraň, soraň, ondan galanyny soň göreris. Dawayte, spasibo, udaçi.